Salam Vatan TV YouTube kanalımızın hormatly tamaşaçylary. Yurdumyzdaky we dünýädäki täzelikler bilen ýakyndan tanışdyran saýlanan habarlary gepleşigimiziň ýeni bir sany siziň bilen ýaýlymda. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 10-njy ýylynaky sanyna Türkmenistanyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew gutlady. Özbekistanyň Mirziyoyew gaýtadan prezidentliga saýlandy. USAID bilen Türkmenistanyň Fenergaçylar Telekeçiler Birleşmesiniň arasynda ähnama gol çekildi. Gurban Berdiýew Mahaçkalanyň Dinamo toporuna tälim berýär ýaly habarlary size ýetirýäris. Gelin boldy habarlarymyza geňişleýin geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew gutlady. Şu gün Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Özbekistan Respublikasynyň gaýtadan saýlanan prezidenti Şavkat Mirziyoyewiň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Bu arada Özbekistanyň prezidentiniň metodology habar berýär. Iki ýurduň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygy ötürmek hemde köp taraplaryň hyzmatdaşlygy putulandyrmak meseleleriniň ara alynyp maslahatlaşylan telefon söhbetdeşligini Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew möhletiniň geçirilen saýlawlarda gazanan anamly ýeňişi bilen gutlady. Ähli urlarda dowam eden gatnaşyklary uly kanagatlanma bildirildi. Ýylyň başynda hökümetdara toporyň mejlisi üstünlükli geçirildi. Fiýat geňeşmeler guruldy. Uly energetika we medeniýet ministrläriniň duşuklary boldy. Iki ýurduň arasyndaky haryk dolanşygy durnukly ösýär. Iki ýurduň doganlyk halklaryny ýakynlaşdyran insanperwer maksatnamalar durmuşa geçirilýär. Türkmenistanyň we Özbekistanyň döwlet baş tutanlary hemme taraplaryň hyzmatdaşlygy ötürmek we özara taslamалary ilerletmek möhümdigini bellediler. Melim bolşýaly dün Özbekistanyň möhletiniň prezident saýlawlary geçirildi. Onuň deslapky netijelerine göre Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew sesleriň 87,05 götürümli alyp gaýtadan prezidentliге saýlandy. Özbekistanyň Mirziyoyew gaýtadan prezidentliге saýlandy. Odal habar berişimiz ýaly dün Özbekistan Respublikasyna möhletiniň prezident saýlawlary geçirildi. Ýurdun iň ýokary döwlet wezipesine 4 dalaşgär dalaş etdi. Olar Özbekistanyň Halk Demokratik Partiýasynyň dalaşgäri Ulubek Unaýatow, Telekeçiler we Işgörleriň Hereketi Liberal Demokratik Partiýanyň dalaşgäri ýurdun häzirki prezidenti Şavkat Mirziyoyew, Sosial Demokratik Partiýasynyň dalaşgäri Rabahan Mahmudowa we Özbekistanyň Ekologiýa Partiýasynyň dalaşgäri Alyşukur Hamzayew. Özbekistanyň merkezi saýlaw topory saýlawlaryň deslapky netijelerini yglan etdi. Şoňa laýyklykda ýurdun prezidenti Şavkat Mirziyoyew täzeden döwlet başçylygyny wezipesine saýlandy. Saýlawlaryň netijeleri şeýle. Şavkat Mirziyoyew Liberal Demokratik Partiýanyň dalaşgäri 87,05 götürüm ses aldy. Rabahan Mahmudow Sosial Demokratik Partiýasynyň dalaşgäri 4,43 götürüm. Adyşukur Hamzayew Özbekistanyň Ekologiýa Partiýasynyň dalaşgäri 3,74 götürüm. Ulubek Unaýatow Özbekistanyň Halk Demokratik Partiýasynyň dalaşgäri 4,12 götürüm. Merkezi saýlaw komitetiniň başlygy deslapky maglumatlaryna görä, jemi 15,651,405 adam ýa-da hata bilen saýlawçylaryň 79,18 götürmi ses berilişige gatnaşdy. Saýlawlaryň açyşanlyk we demokratik ýörelgeler esasyna geçirilenligi ma'lum edildi. Özbekistanyň gaýtadan saýlanan prezidenti Şavkat Mirziyoyew bu gadanan anamly ýeňişi bilen Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow, Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow, Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping, Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin, Gazagstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Gazagstanyň birinji prezidenti Nursultan Nazarbayew, Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahman, Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sadir Japarov, Azerbaýjanyň prezidenti İlham Aliýew hemde beýleki ýollaşylar gutladylar. USAID bilen Türkmenistanyň Fenergaçylar Telekeçiler Birleşmesiniň arasynda ähnama gol çekildi. USAID-iň Türkmenistandaky ýurt wekili Nino Nadratsa we Türkmenistanyň Fenergaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň başlygy Döwran Hudaýberdiýew hususy pudawy güýçlendirip Türkmenistanyň ykdysady ösüşi we ýurdun güllä ösmegini ýokarlandyrmak maksady bilen özara düşünşmek barada ähnama gol çekdiler. Bu arada Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky elçixanaty habar berýär. Özara düşünşmek barada ähnama hususy pudawyň önümleriniň we hyzmatlarynyň eksportyny giňeltmek, bäsleşligi
köpüllüğü ýokarlandyrmak we maýy goýum ýagdaýyny gowlandyrmak üçin hyzmatdaşlygy üçin etdi. Mundan başga bu aýtnama ýüseýdiň aýal gyýlaryň we ýaşlaryň ykdysady kuwatyny güýçlendirmek, şeýle-de sanlaşdyrmagy, elektron sowdany we işewirlik podugyny innovasiýalar gollanmak üçin tutan ýerli gollugyny nykdaýar. Gurbanberdiýew Mahaçkalanyň Dinamo toparyna tälim berer. İýleşmek Gurbanberdiýew Mahaçkalanyň Dinamo toparyna tälim berer. Bu arada toparyň resmi saýtyna belenip geçilýär. 70 ýaşyndaky hünärmen Dağstanyň güýçli toparlarynyň birine tälimçilik eder. Onuň esasy maksady bu topary Russiýanyň ýokary ligasyna çykarmakdan ibaratdyr. Gurbanberdiýew soňky Soçi toparyna tälim berdi. Ol bu toparda bary ýok 5 duşukda toparyň tälimçisi bolupdy. Russiýanyň Melbet 1-nji ligasyna çykyş etken Dinamo topary 2022-2023 mövsümde 8-nji orny eýeläpdi. Gurbanberdiýew Russiýanyň meşhur futbol hünärmenleriniň biridir. Onuň ýolbaşçylygyna Rubin topary 2 gezek Russiýanyň çempionu bolup, Çempionlar Ligasyna Josep Guardiolanyň Barcelona toparyny ýeňipdi. Şeýle hem Gurbanberdiýew Rubin topary bilen Russiýanyň kubogyny 2 gezek Super kubogyny gazandy. Ol Rostov topary bilen Russiýanyň çempionatyna kümüş medalynyň eýesi boldy. Gurbanberdiýew 2008-2009 ýyllarda Russiýanyň futbol geňeşi tarapyndan Russiýanyň iň gowy tälimçisi ada eýe bolupdy. Hormatly tamaşaçylarymyz, ine bugünkü size ýetirmeklen habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Rumeniýanyň ýokary okuw mekdeplerine ýokary hünär bilimi, bakalawr we magistr maksatnamasy, Türkmenistan, Italiýa we Hytaýa ýük gatnawyny ýoly goýar. Türkmen türgenleri Ýüpek ýoly 2023 rallysynyň ilkinji taparyny üstünlükle geçdi. Jowdaly yssydan goranalyň ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com internet saýtyndan okup bilersiňiz. Häzirlik çagyrda biz siz bilen hoşlaşýar. Hoş sag bolun.